Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sany websaýtymyzda iň köp okulunlar Türkiýede emeli altyn satýan türkmen denanlarynyň ýaranlary bilen tutulmagy, daha şowda kepek sowdasynyň gara bazary we uruş dawalarynyň artmagy baradaky habarlar boldy. Aşgabatyň aeroportunda käbir ýolagçylaryň goşlary açylyp barlanýar. Topuk İslam döwletiniň söwüşçüleri we Aşgabat bilen Kremliň bähwit çaknaşyga atly makalamyz ortatda okuyan türkmen studentlerine viza kartlaryny nakpul el yeterli atly makallalarymyz hem köp okurly. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny 2017-nji ýyl videolarda, yanvar, fevral, 2017-nji ýyl videolarda, mart, aprel, may, iýun atly video reportajlarymyz çekýär. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başyny Aşgabatda goý renkli ulaglar aglanýar, ag renki boýamak talap edilýär atly habar çekýär. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow saglyk merkezini açdy atly habarymyz hem köp tesgirçi gurrun desjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň ozgoýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmagy, pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen parlamenti mejlisiniň 6-njy çagyrylşynyň deputatlarynyň saýlawyna 4-nji dekabrda badalga berilýändigini oglan etdi. Saýlawlar we sala salışlyklar geçirmek baradaky merkez topar 2-nji dekabrda mejlisiniň 6-njy çagyrylşynyň deputatlarynyň welayet, etraf we şäher halk maslahatlarynyň 4-nji çagyrylşynyň agdalarynyň, geňeşleriň 8-nji çagyrylşynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk meselelerine heretdi diýip Türkmen Medeniýet habar berýär. Emma yerli fiýilçiler Türkmenistanyň saýlawlaryň azad erkin geçirilmeýändigini aýdýarlar. Habarçymyz Sultan Açylow bu mesele bilen gyzyklanyp ahyrly kärinneçi Selim aga bilen söhbetdeş boldy. Näşe Türkmenistanda özüniň saýlaw möhleti bilen mejlise, geňeşliklere saýlawlar geçirilýär. Ýöne saýlaw çapdyklaryna baranyňda saýlawçylaryň sanynyň azlygy göze iýilýär diýilýär. Näme üçin saýlawlarda ilatyň aktivligi pesgelýär? Pesliginin sebebi mi? Yani son kanavatlanan adamlar. Kimi saylananlar da. Bir onu kim saylananlar diye mutayda bir üns veremler. Ay haysli kavat geday planın bolyalı haysam oldu bize. Hem tafavdu var diye diye. Haysam olanı bize iş tırp berenaklarla diye. Kim dadi bir yerine getirip beren deputat korumlak bu derenta. Yani deputatımın kimdiğini dol bilem de. İnşallah saýlawlar geçmenden odal şolary halk bilen tanıştyran oklar, kandidatlary. Yo, tanıştyrılan zat ýok halk bilen. Halkadyň şo şolun bar ya, dilyal kağız, şoň ýüzünde nomerlaryny ýa plan saýlaw bar otukny. Meden bar ya, şo taýda kabina giren wagtlamyl, şo ýüzüne serip okabyllygy bilen okýar, ikisini adamyň adyny görkezýärler, plan ýerler. O wagtdan kimdi başgawadan bolýar. Aýanam şul ýöň näme dolaşyla arçynlykdy ýörep bulama ondan gogoljagy meňdeşler şul adamam diýen ýene şu öňküni berilýän başga adamyn saýlamaýan. O şeýde mene ýeşige atýas saýlaw kagalymy. Ona şol öňünden şonay halk çagyryp birni klublarda zatlarda ýygnak geçiren. Yo, öňünden çagyryp adamlary plan saýlanýar, plan owadan plan saýlanýar diýip bolar ýaly çaklyk ýok bizde. Saýlaw geçenden şo deputatlar halkyň arasyna çykýarmy? Ýok, halkyň arasyna çykanak. Halkyň arasyna bir deputatlar göremler. Bir masaladan bir näçe adamyň pasportlaryny gidilip oklanýar diýilýär. Bültenler doldurylyp bir adam tarapyndan bir näçe adamyň bülteni oklanýar diýär. O ýerlerinde şu ýagdaýlar bolýarmy? Ýa şu pasporty mene bilemek, pasport kämri etken adama azaz şota. Öýde bar ýa-my? Öýde bar, men bir hozurlukdan bir adam bar ýa, boldy. 3 tane adam samolda bolly, 4 adam bolsa şol 2 bolsa bir adam bar ýa, atya bolly köpsi. Köpül şeýle. Saýlaw çapdyklary näçeden näçe işliýär? Olar o işlemene şu alttan saat 6 sen ragam işleýän bolmagy mümkin. Toşny bilemem. Ýerlerden aşama diýenler işleýärler meýdan. Ýa-ni şu saýlawyny nähilek çäreler geçirilýär şo ýerde. Aýdym diýenler ýa bolmasana töwda gurnalşy, şular ýalyk zatlar saýlaw çapdyklarynda gurnalýarmy? Şu aýdym sada gurnalýar, başga ne töwda merkez welek zatlara ýok.
Müse deputatlaryň borjy näme dese şoňa nälik düşünýär? Borjy olan bizim o kemçiligimiz var. O da kemçilik bolsa da, yer bolsun, su bolsun, yol bolsun, tok bolsun, şular kemçiliklerimiz teretmeli düşünýärse şoňa. Öz borjuny ýerine ýetiren deputatlara duşýaňyzmy? Nemerek ýerde duşýar biz etiramymyzda başgarak ýerlerine edil owamyzda bolmasa da. Öz owaňyzda Ay owamyzda mene dol ýerine ýetirilýän entak ýok. Plan ýerini çalşyly diýip ýa bir hozurlyklary bolsun ýa iş yerleri olsun, planlat bitiptir diýen nemesine tak ýok bizde soňky döwürler. Şahsy meselesi bilen deputatlara ýüz tutjak bolup bir şu deputatlaryň gözlegine çykyp gören ýaşaýjylar bolýarmy? Ay o ýaşaýjylarym az mene bilen deputatlara gözläp iş bitenek diýip çykjak bolýanym azal berdi diýär. Bitenek diýip ýüz tutup bu deputatyň kimdigini bilinenekde şoň üçin. So yüz tutandı iş bitecek olsa, so yüz tutsak olayın onu bilecek olanaklar tutanı degenek deyip. Yıllar boyu şeyle ýagdaý dowam etdim ya bir şu deputatlardan bir halkyň tamaty çykan ýyllar boldymy? Mene çykan ýyllar boldy diýip biljek gal. Haýsy döwürler gödöňde tutýaňyz garaşdyrlyk döwrünimi ýa-da taýýur döwründen bäri? Ýöne şol garaşdyrlyk döwründen bäri, taýýur döwürden. Näme de taýýur döwri emmedat bitken näme bir jaýyň näme o kemlese guruluş näme remont beýle kolya kapatan şolar ýaly taýýur döwürlerini bizde bitýärdi. Ne olar ýalda da ýok näme. Indi bir taşgar şu yol diýen ýaly, su diýen ýaly, yer paýlaşyk diýen şolar ýaly nemelerimiz ýok bu da soňky döwürler. Şo 92-nji ýyl, 88-nji ýyl paýlanan ýerler, mellek ýerleri. O şo wagt paýladylar, 88-nji ýyla 24 sotykdan etdiler ýerlerimizi. Soň ýanyna ýergiň açdy ýene şo Niýaz döwründe de 24 sotykdan paýladylar. Soň bir küçül soň ýanyna 92-nji ýyl öýdýän şol. Ondan soň yer paýlananak. Hormatly dinleýijiler, aharly kärennesi Selim aga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Gepdäniň jem programmamyzda ýaz Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Amanrat, odaly bilen ýetip gelýän täze ýylyň gutly bolsun. Ikinciden ýylyň dowamyny Türkmenistanyň kadr çalışmalar dowam etdi. Täze kadrlar bellenenni, täze işe bellenýän emellerler wada berdiler, gijesini günni edip işlejekdiklerini. Emma bir tarafdan olaryň düýpli kemçilikler goýuberenni aýan bolýar. Şoňdan birlikde de soňky döwürde Türkmen telewizionyny dyýda çöküp prezidente gul berýän emellerler köp görkezli bir sosial ulgamlarda dünýä habar feriştelerinde hem peýda boldy bir ýagdaýa bir geň gali adamlar. Hem bu kadr meselesinde Türkmençilikdäki ýagdaýlar meselesinde wezipeli adamlar bilen baglykda nämeler bolup geçýär? O kadir diýme ol gaty uludat, özüm ol ýolbaşçy wezipede işlejek adam, ol juda uly jogapkärçilik, şol üçin ony başda saýlap seseninde ýalňyşmaly. Şol bir münasibi saýlamaly, münasibi getirip özüniň oňorjak işini goýmaly. Bolmanyny men edil onýalyk bir demokratiýa bil baramy, şol Gorbaçowyň üýtgöt gurmak bilýän döwründe bir wezipede bir adam işläp ýör, şoň ýerine kim geljekdi bellenip biljek. Şolum zähmet kollektiwine de ýene gaýry edara kärhanalarda da maslahat edilip rezerw diýilen bir kadr döredilýärdi. Şol aýdaly işläp ýören adam bir işinden iste başga işe geçirilmeli bolsa ýerine kim öňünden bellenjegi belli bolýar. Men onýalyk demokratiýa tamakyna bolin soňky döwürde kadr meselesi bir şeyler çüpredi, bunu şol elbetlerim şol wezipe bellenmek, wezipe eylemege, şo wezipe bellenýän adamlar hökümdarlyk adamlaryň üstünden höküm sürmek diýip düşünýärler. Olar şol özüniň bellenen puwdugyny ýolbaşçylyk edip biljekmi? Adamlar bilen düşmüşip işleşip biljekmi? Adamlaryň sosial meselelerini çözmäge daldasy kömegi ýetjekmi? Ine bu atlaryň aladas ne diýen özü baha berip bilýän adam ýok. Şunu elini ýürek üstüne goýup boyun almak gerek. Her kim daýysyny görjek, daýdasyny görjek, bir tanış bilişini görjek, plan wezipe eýlejek diýilip, şu plan wezipe boşajak,
basın şoňa geçip bolmazym kadyp öňünden atsalyp görürler iki ýana. Amanrat bagysla. Indi ikinji tarapdan prezident Berdimuhammedow korrupsiýaga garşy barlyşyksyz göreş eglan edenligini aýdýar. Hiç kime geçirimlilik bolmajakdygyny aýdýar. Umman derňewler barlygylar gidip dur. Emellerler uzak möhletli türmäge batylýar. Bu ýagdaýlar şo iş bilmeýän adamlaryň wezipe talaş etmegi ýaly häsiýetleriň öňüne böget bolmaýarmy? Olar gorkulmaýarmy? Olar çekindirmeýärmi bu ýagdaýlar? Yok. Men eger şeýle pikir edýän adam bar bolsa onu beğenirdim, ölün şeýle pikir edýän adam yok. Olar soňuny saýan oklar şo Allah vardır diýip gözlerini yumşy bellenen wezipäni barýarlar, geçýärler, oturýarlar. Ol ogurluk, zümürlük olan şo işe geçsek bolarlaryny öňünden planlaşdyrýan zatlar. Şo taý bir işe deýin. Men bir ýylyna watana bir netim degsin diýip barýan adam belki bardyr. Ýöne şo bararlaryny özüniň kazancı, özünün huzurluğuna gelecek ya doğun karındaşına gelecek maliye ýagdaýlaryny gaýry zatlar gözüňde tutup barýarlar. İn erwet derem şol bellenýän kadrlaryň bir özüne hiç il jogap bermeýärligini men bir aýdyn misal getiresim gelýär, eger mümkin bolsa. Garaşdyrylan ilkinji 10 ýyla ýokarda bolup geçýän zatlary belli bir derejede içinde şahet bolduk. Ondan soňra da şu ýurdun içinde ben ýekide adam gördüm. Hasan döwlet başçyny sen şu işi oňoraňok diýlenni men giýjäm günni edip çynım bilen işleýän ýöne şundan aňyrmam mümkinçiligim ýok. Şol üçin şu wezipe münasip birini belleýän diýmegi başaran Ýagmyr Öwes farkly bir ministerdi. Ýagmyr Öwes şu Türkmenistanyň guruluşy tenagaty minister wezipesini işleýärdi. Men gideýin diýdim. Men iş oňormaýarlygym üçin şu işin bökdemen wezipesinde de şunu oňorjak adam işledin diýdi. Şunu ýalyk bir mert kişiler gerekde. Bir özüniň işi şundan ýok aňryp bilmeýärligini elini ýüregiň üstüne goýup boýnan bilýän. Ýa bolmasa bir mertebe diýilen bu hatda orduň şu ýolbaşçy bolanda eger öz mertebäni gorap bilýän bolsaň yerliksiz tanqytdan, yerliksiz ırfaramalardan diýmekden şo pugdogyň da mertebesini goraýan. Men iksan adam muňa da ýurt boýunça şu 26-27 ýylyň içinde diňe iksan mümkin bir Türkmenistanyň ministrler kabinetine maliýe pugdogyna serenjam berýän vice-premier Hudaýberdi Oraz özüm şu zatdan ählis men aýdýan zatlar telewizionyada berilip ýyly ýetirilen zat. Hudaýberdi Oraz siz etmeli kömegi eden yok. Bizden edilmeli vadi talep edýäňiz diýip ýüzüne durdu şol prezidentni ýazdyň. Ya bolmasa edilsin ýaly ururuny Marynyň welaýet häkim bolup işlän Amannabar Ýylymanov etdi. Ol Marabar prezidentni ýaz sen işlän ok, işiň oraň ok diýenni dur ministrler kabineti Türkmenistan hökümeti Mar welaýetine edilmeli iqtisadi ýardym edýärmi? Siz olarlan onu şonaýdyn. Eger şolar eden bolsaňyz bizem şonu amal edip bilmedik bolsa onu biz işten gitmäge de şol goýberen kemçiliklerimiz üçin jogap bermäge de taýinliydi. Elbetde Hudaýberdi Oraz bagt şudy ýurdun daşyna gaçyp çykmaga ýetişdi. Amannabar Ýylymanov bolsa ilki wezipesinden aýrdylar, etrapy häkim etdiler. Soňunda da bir ýol şertli gaýansy etrabyna sürgün edildi. Ol hakykaty aýdan üçin ýüzüň sypaýan ýok. Ýurtda hakykaty aýtmaga, düşünşmäge de mümkinçilik görülmeli. Bir ýokarky eşelon bilen on aşağı eşelonyň arasynda men ýolbaşçy kadrlar ödümli tutýan bir açyk aýtmaga mümkinçilik görülmeli. Ýa-ni sözüňiň başynda diýdiňiz, şol diýde çöküp gul gowşurmagy ay özlerini käýelip durkada ellerindäki bloknoda nämedir bir zatlary ýazmagy özlerini derece bilýärler, şonu iş amal etdik diýip bilýärler. Aman radını bir ýagdaýda ýurt ykdysady kynçylyklardan çykyp bilermi? Bir tarapdan Berdimuhammedow bilimli, ýokary bilimli, dünýä derejesinde oýlanýan, pikirlenýän kadrlary ýetişdirmeli, ýokary aýlyklar tölemeli, importyň ýerini tutýan harytlary öndürmeli, eksporty köpeltmeli diýen talaplary goýýar hökümet agdalarynyň öňüne. Şoň bilen birlikde bilim pugdogynyň öňünde de bir topar wezipeleriň duranlygyny reformanyň geçirilmeligi aýdylýar. Eýsem bir ýagdaýda kadrlar bolmasa, şoň ýaly kadrlara mümkinçilik berilmese, ýurt öz kynçylyklarynyň çykyp bilermi? Ýok, men tymsal aýdyp bereýin. Bir kel adam tebiň ýanyna bar.
bolupdyr. Men şu kelläme tas çıkarmakaşyň merhem ýokmy diýenine tebibim gaty bir mülaýym adam eken gonu aýdyp bilen ok diýede. Sen kelläňe tas bitmedinni diýip, ay bilmedim o kela, gaty bilmedim o diýip, soý aýdan jylap dur diýede. Eger kadrlar meselesinde kiş türenjenglik, şolary saýlap almakdaky bir taraplyk dowam etdi. Men yurdun iqtisadi kıyınçılıkları yenip geçeceğine juda şük bölen, yani elbette men şu iqtisadi kıyınçılıkların yeňilik geçilmeginin tarapdary. Indi ýa-ni ýokary bilimli kadrlar diýdiňiz. Hawa yetişdirmeli ýöne yetişellere mana Türkmenistanyň yurdun başynda bilim alan oğlan-gyzlaryň diplomlaryny ikrar etmekde belli bir derejede şowly ädimler, oňa ädimler ädiler bolmanyny soňkur yetsekdaýyň dowamyny şolaryň da ählisi bir Ýewropa döwletlerini ýene gaýry bir ösen iqtisadiýetli döwletlerde bilim alyp gelen dünýä derejesinde taýlykly oğlan-gyzlar diplomlaryny ikrar edýäli iş beren oklar. Baran apsyndan şol bizde iş ýok, ýa bolmasa bize ýokardan gorkozma berildi. İş orunlaryny, boş iş orunlaryny saklamaly. Sebäbi ýylyň aýagyna, ýylyň başyna juda köp barly adamlar iş orunlary gysgaldyrjak, iş ştatlary sakraşýanyňa düşüriljek. Biz şolar üçin ýer saklaýat. Ondan soň bolonda näme spesialist, iş oňarja bolan, eger şonu iş ýüzüne ullanmasaň, şoňa işlemäge bir ýylyny, watana hyzmat etmäge, özüniň maşgalasynyň bir arabasyny derhana itekläp, iteklemäge maşgalasyny hojulugyny keltme mümkinçilik. Döretmeseň onu bolonda näme spesialist. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir meseleler bardy, sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jeminiň 2017-nji ýyllaky soňky sanyny ýazgy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdine Amanmurat Bugaýew bilen gurrun etdik. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň kadr meselesi barada tutuş ýyl boýy gurrun edildi. Sebäbi kadrlara käýinç berildi, kadrlar işden aýryldy, bir topar adam türmäge batyrly. Emma şu ýagdaý dowam edýär. Ikinji tarapdan daşary ýurtlarda okak gelen ýaşlaryň hem işe girip bilmeýänini gaýdylýar. Olaryň öňünde bir tarapdan iş orunlarynyň kemeldilmegi duran bolsa, ikinji tarapdan para peşkeş meselesi dur diýip yerli seçmeler Adatlyk radiosyna habar berýärler. Indi sizin pikiriňizçe Türkmenistan ykdysady kynçylyklar başdan geçirýär, şoň bilen birlikde de bilimli, düşünjeli kadrlar gerek, täze adamlar gerek. Prezident Berdimuhammedow muny boýun alýar. Emma bilimli ýaşlar işe girip bilen ok diýip tutuş ýyllap habar gelip durdy. Şu mesele boýunça siz öz pikiriňizi paýlaşsaňyz. Bu ýerde iki mesele barda, biri bilen çatyk, ilki bilen şol iş orunlarynyň kemeldilmegi. Ol her bir ýerde bolup geçýän ýagdaý, egerde iş orunlary kemeldilse, onu gerekdäl adamy, ukypsyz adamy işden çykarmak meselesini öňe sürmeli, ýöne onu edip bilen oklar. Meselem meniň bir tanışym bank işgäri plança adamy gysgaltmaly diýenlerine ay onu gysgaldaryn, muny gysgaldaryn, onuň ýene kimi? Onuň seredipdir görse bagwan diýip bir ýer bar eken, o taýda bag diýerýär, bagym ýok. Gel şunu kemeldeyin diýipdir. Şol orunu kemeldipdir. Şo wagtda Aşgabatdan jan gelipdir oňa, indi sen başga gysgaldary adamyň ýokmy? Hökman sen şol bagwany degmelimi diýip. Görseler onun aňyrsyna Aşgabatda arkasy bar eken. Ine şol kemeldilmek tanış bilişlik arkaly ýa-da onuň para berýänligi sebäpli işinden boşuldylmaly, kemeldilmeli adamlar kemeldilen ok, oň ýerine de täze adam alynan ok. Egerde ol adam para vermeli bolsa, ol gönüden gönü biriniň ornuna para vermeli bolýar. Birini işden boşatmaly, oň ýerine sen geçmeli. Bütün korrupsiýanyň emele getiren ýagdaý diýip düşünýän, sebäbi güýçle, ukyply adama ýeri ýok, ukypsyzlarym şol para bilen, peşkeş bilen şol işi hamana dowam etdiren bolýarlar. Indi Hudaýberdi şu Türkmenistanyň häzirki ykdysady kynçylyklaryna bir tarapdan şu global neft gaz narhlarynyň bahasynyň ardanlamagy duran bolsa, ikinji tarapdan şu Türkmenistanyň korrupsiýa diýen pikiri barhakän öňe sürýänler hem bar.
Şoňlan birlikde de prezidentine May aýyna korrupsiýa garşy barlyşyksız göreş oglan edýändigini aýtdy. Eýsem bu göreş şu kadrlar meselesinde dogurdan hem ýaş, zekiýinli adamlaryň iş almagy meselesinde nähili bir täsir döretmezmi? Oňa umyt etmek gaty kıyın, sebäbi bu ýerde iň esasy zat prezidentiň sözü dinlenen ok. Prezident aýdan ýerine şonuň kabinetinde onuň ýüzüne seredip oturan adamlar bolýa diýip söz berýärler. Antiçiyalar kabinetten çıkan yerine de olar eýen prezidenti tanan oklar, olaryň özü hersi öz ornuny özü bir arkada bolup durýar. Ýagny hersi öz ornuny prezident bolýar. Prezidentiň sözüni dinleýän ýok. Şoň üçin hem önümçülük ýoly düşenok. Dünýäde asla neft önmeýän, asla gaz çykmaýan ýurtlar bar. Olar gaty umut ýaşaýarlar. Ähli baýlyk diňe neft bilen gaza bagly däl ahyrin. Meselem Awstriýany gör ýa-da Şwetsariýany gör, beýleki Ýewropa ýurtlary bar. Olarda gaz çykany ahyrin, neftem ýok. Ýöne olaryň durmuşyna bütün dünýäniň gözü gidýär. Demek bizde işin guruluşy näme dogry? Bizde işi hakiki boluşy ýaly peýda getirir derejesinde ýola salyp bilen oklar. Muňa da esasy sebäp prezidentiň hut özü mükadiýän, sebäbi onuň sözü alga alnanok. Huda berdi siz ýa bir sözüňizde şu arkadagylyk meselesini agdadyňyz. Ýokarda arkadaga aşagdakylar hem öz derejesinde arkada bolýarlar diýen pikiri orta atdyňyz. Şu pikiri yerli ýaşullar hem azatlyk bilen söhbetdeşlikde köp aýdýarlar. Sebäbi aşagdaky ýolbaşçylar ýokardaky prezidentten görelýärler. Şu prezidentiň öňünde beýleki resmiler nähili egilýän, epilýän bolsa, göneki raýatlar hem öz öňlerine şeýle epilmeli pikir edýärler diýip aýdýarlar. Indi ýene de prezidentiň özüne dolanmaly bolýar. Soňky gowşan maglumatlara görä, meselem Türkmenawat şäheriniň İçeri işler gulluğunun yolbaşçıları işe uğranlarına hem işten gaydanlarına özlerinin geçiyen yollarını tutuşluğunu yaptırıp başlaptırlar. Eğer olar seýilgähe barsalar, baga, şol baga başga adam goýurmel däl. Hut olar prezidentiň Aşgabatda ýagny paýtagtda edýän hereketlerini barıp ýurdun gündogor çetinine edýärler. Her biri öz ornuny şol boljak bolýar, ýagny prezidentiň edýän zadyny protokol köçe barmy? Şu protokol köçe bolmaly, onuň işe gatnaýan wagty başga bir ulug onuň öňünden geçmeli däl, adamlaryň gatnawy bolmaly däl, onuň barýan ýerine başga adamlar görünmeli däl we şuňa meňzeşler. Muny elbetde döredýän prezidentiň özü ýene de şu prezidentiň özünden göz başalyk aýdýar. Belki de ony hut şol düzgünü güýçlendirmek üçin, prezidente has goloy bolmak üçin edýändirler diýip pikir edýän. Onu sizin pikiriňizçe täze ýylda Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklardan çykmagy şu meseleleriň çözülmegine bagly, şeýlemi? Elbetde şu meseleleriň çözülmegine bagly iň esasy zat syýasy batyrgaýlyk, syýasy edermenlik. Egerde ýurdun ýolbaşçylary şol syýasy batyrgaýlyga aýgytly çözgütlere gelmese, onu ykdysady kynçylyklardan çykmak gaty kıyın bolar. Hormatly dinleyijiler, ýazy Hudaýberdi Harly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir mesele bardy, size nähili pikir garaýyşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan ulum radio bilen söhbetdeş bolan etnik türkmenler Amy derýanyň kenaryndaky ýer jaýlaryny derýanyň barhakan alýanyny gurrun berýärler. Demirgazyk Awganystanyň Balx welaýatynyň Şordepe adly etrabynyň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, olaryň ekrançylyk ýerlerini Amy derýa opdyryp alypdyr. Etrabyň Islam Pinja adly owasynyň arçyny Çary Qarýadaryň aýtmagyna görä, halk öz yer ýurduny derýa tapşyrypdyr. Köp kynçylykda ýaşaýdyr derýanyň elinden döwletden haýşetýär sesimize ýokarlara ýetirseňiz kömek etse. Türkmenistan'dan bizler köp kynçylyklar görýär. Derýa Awganystanyň alyp bäri Awganystanda gelýär. Köp geldi 3 kilo ýol aldy bäri bilen jeňelmede alyp ekwatorun ýerine daraxtlarny alyp häzir Türkmenistan şol derýa lötgelere kişiler geçýär, öýle böyle. Derýa alan jaýdan goýýar olar bärden tiýimtikýär. Bizler aňyr geçerdi mal kara goýan ýok, almady hemişe bar. Çary Qarýadaryň aýdysyça Amy derýa akymyny üýtgedip Awgan topragyny Türkmenistana tarap geçiripdir. Amy derýanyň ortasynda ady döräpdir. Onu hem Türkmenistanyň serhetçi güýçleri iýeläpdir. Jira galya jira çöp görýär Türkmenistanyň siýimtikýärde alyny gaýtaryp Awganystanyň topragyna özüne döndürip gidip otýar da.
Awganistanyň hakiminden haýşetler gelse görse bizden toprağymyzda Türkmenistan almasa oturuşymyz bizler İslam öwliýa bolsa bizde Türkmenistan bilen hem serhet bolýar. Türkmenistan bilen Awganistanyň äreçäginiň belli edilmeligini welnazar talap edýär. Äreçäk belli bolsa biller ha. Bular derýaga da ýetibary ýokmuňa. Olay diýsen filan bolsa dağın götündeken derýa. Indi bolsa mana bilen abat ýerlerimizden alyp kışlamıza gelipdi. Soň olar bolsa aýtan äreçäk şol amydy ýa. Illa bilen şu ziraat ekip duran ýerlerimiz gaýra dönük. Indi bolsa mana siýim tikdi, siýimden bäri her gepläni o geplere ýerem galmadynda. Penjeniň 10 hektar ýerini derýa ýuwdypdyr. Penji agyr şertlerde ýaşar. Şonuň üçin ol Awgan hökümetinden kömek soraýar. 10 jyryp ýerme derýa aldy, derýa manynda göçürjek bolup oty hökümet boljak bolsa men mana elmem çolak, ayagmam çolak bir maňa kömek etsin, derýaň bir aňyrak derýän çaresini etsin. Özleriniň dal daragynyň derýanyň jaglagyna gidendigini Aýguldaýda gurrun berdi. Yerlerimden derýa aldy. Köp yerlerimizi alyp mana darak alyp gitdi. Lazymyz ýok, hökümet billere gözleşmese. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen Hepdäniň jeminiň 2017-nji ýylaky soňky sanyny geçirip gotarýarys. Täze 2018-nji ýylyňyz gutly bolsun.